Towan neysenin? Edil cennetin var da. Kuşlarım sayrap bolmacı toğlayalar. Hemme zat gulale gulluk yale. Emma payama şo vurduran yerine. Olar paymay? Nesiller payaması. Bir hil şu ad fikrim dağına. O da. Mıdama başlamak kıyım olyandır gopa. Mana var şu daşının uğrayamağı sağda. Özgü adamlardan olsa tapavutlanmayan ulu tercüme kılı bir kahraman gerek. Guraymağa sağda. Biri kadınlardanım tapavutlanmayan, öyle mi? Öyle ulu tercüme halı adam gerek mi? Hedir? Arı vardın mı? Vardın mı? Böyle hanın giyeceği alacak mı anlam? Aynı ya, açık şeyler yaptı. Lan öpa, doğumunun kutlu olsun. Sağ olsun hanım geç. Hani getir. La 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 la. Da la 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 la. Na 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 ni. Benim Murat yerler yani. Biz ne emredimiz o terden? Kime karışacağız zaten? Biz mi? Bayrama karışacağız. Vöpan kakadına karışacağız. Söyle mi? Öpa, bu sen derden kaçan gelecek ha? Ay ben ne bileyim. Gelse de yok ben içkili gelir. Yine görürsün. Vah, ona da kayırla bir öğüt içip gelse yasta hiç ona yeter saat var mı? Orşol bolgusuz göğün açıklığı nedir de bur topar ülpetlerini midine tirkap gelir. İne bir şonla havari. Bay ona sözlerime aydarlara. Acayip şahir, umidimi, Vıpacan Bayramov. Vah, beni özledim candan aylanayın. Vah vah. O gör ne hili medeniyetli. İr bilen turursun olayım. İvanna koyulan rayallı. Ne hiller bir odan saat çalı oturanlar. Mine mon yanına var ağıda. Dedi. Ay dedi. Sen neme çalyana deyip soruyan. Dedim olsa şol çalı oturan sazını devam ettirip. İrki sazlarının biri yadıma düştü kıydım diye. Doğrudanım. Onun ilk sağlar doğrudan kovaken. Neme? İrki sazlar kovaken, ayınnikiler ne hilmişsin? Doğru. Cudda doğru sağlar. Men yaş ömrüm spor bilen geçti de sağdan başım çıkyandır. Tentek, sen neme sazı düşünüyorsun? Durun Ay, ho! geceden oturma. Yertidinki ne emediysen ayındı var. Öpa, öpa. Sana katırırmak gelişen oğa, öpa. Dedim sen, ne hili medeniyetli ettiğine hayran hala. Şeyli içke özün alıran atan, şun yalı oğlu ne hili edip terbiyeledik edip, gün hala. Eğer sen yankı sesini dedim eşiden olsa da, bütün bir günler bir özüne gelip bilmezdi. Be! O şeyle korkokmay. Medeniyetli, için yansın, medeniyetli. Yine sen öyle. Hem medeniyetsiz hem korkak. Vah, şunu at bir bayrama öyle dedi. Şunu var ya, şampanın doldurup bir yermedi ben. Şerle derdim. Ne hili medeniyetsizlik. Ya o? Bilmedim. Vah, necik gelir nip adamlardan koymak onun ömrü boyu yerine gider. Kaçıştana Vah, o. yeköyde gelse de bir yaxşı o. Yo oğlanlar. Men var ya çınım aytım. Meni özledim canın avrayını kaldıracak olur mu? Ha, Siz özünüz fikir edip görün. He. İkisi var ya, bir mektebi gutoran, He. bir uçiydi şeyde okan. Akılları paykatlarım den. Ama ahır sonuna ne olup çıkıyor? İkisinin arası yer bilen gök yalı. Be! Biri Türkmenistan'ın meşhur kompozitörü, halkın guvancı. Birlik bir olsa, bir yerde oturmaya takat etmeyen adam. Hoş. Aydayan söylediğini düşünüyor musun? Ne mi? Buradan köpek atı oradan açacak. Ay ben katıyorum okla. Vefa bu zatlara var ya kendini katı o düşünüyor. Hani tüködüm. Geçinin. Şimdi. Ay yer bol ya da yiyordum okurum da. Aha. Gel aydaydı. Ana. Doğrudan mı sor? Ne görürsünüz?
Men diyenim çyn bolup çykar. O serhoşdur. Wah oňa endik boldumla. Dinle, Dogry çykaýmasa men diýenim. dinle. Maşindan ayaka düştü. Ana ýeke düşen ökünüp şoförüm aýy çagyrýar. Mene şoförlene bir soň maşyna oturman. Dursana. Şoför gerek yok mu? Ana da kay. Ensiklopediýanyň gatlaryny aç. Söý, ýigren, durmuşda diýeniň gelsin. Ýöne bir agry bolsun böwrüňde, olam adam hakda aladaň bolsun. Sen etjek işini hiç kimse etmez. Bedeninde şol agry, şol ünji, 13-nji tüňüň bolup döresin. Alamaysın bana. Öyleme. Oturdun ama. Tamam. Başla verdiniz olmadı mı? Ayın ha. Cevap edecek oğlum olmadı. Bu avtomatla ne mi? Düdük vakti var mı ne mi? Kaka, şeýle orunda bolmaýadar, ne etdiň ay muny? Vak oğlum ben özüme bilýänler. Dükana algay etek altı ýeň edip olup bana boş gelmeyecek bolup etsin boldy da. Muň ýaly orada Hudaý bizden şükür. Han geç otur. Geç. Hani geçin oğlum, geçin bacım. Barma. Ha? Şundan mı? Ay yok, bana o merdireğinden beri. Söyle mi böyle da? Men dedeme yüzünden geçip bilmem ne gör çakır içeye. Dedim var ya şeyli roğdan içe. Hiç yöne koyayım. Her kimin bir öz göleýi vardır canım. Ne, bunun gürläşlerini aýt. Ne etdiň day muny bir iýiň içinde ho? Opa. Sana gatı kıyırmak gelişen ok deydi mi? Sen şunu bir zata haga harın ene. Barma. Barma. İlkinci tedatidin kolmalı. Ay ilkin men urlap dursam bir hil bolayma. Bir hildi olmaz barma. Arkayın vurlayalım. Hani? Dinle. Yer bolýa da anna. Şunu açsana. Hava. Kur'an hava. Vefacan. Yeke diýeregim. Dilwam diýsene bize. Hava. Hava balalam. Ene biz sizin ýaşyňyzda kak. Şu ýaşlyk gorap öz ýaşlygymyň nähil geçenini bilmendir. Ay aylama. Şoň üçin siz ýaşlar biz ýaly ýaşlar siýlan hemde Hormatlan, gadrymyzy bilen. Yok men beýdijek bolamam. Hava. Hormatlan. Kadrını bilin de. Ya valla men koljak däl. Onu men gowsy ene şeyde Aynen orduna bayrama. Onun içeri bayrama al. çynyň aýt. Hani? Öňüşdiň. Yok da mogum men. Şoň üçin iç bayrama ýene bir gaýtalaly. Enne kızıl sağçılık kursuysasynyň student kızı. Tonun murady barynky. Han sonra. Vay, men näme diýsem kan? Men almaly. Sen mi? Ala o. Ala? Dedecan, tüs batına can edeydin de dedecan. Hava. Öpamam mı? He? Onu hayatı elbisteledi. He? Teyze, böyle. Öpa dedem. O seni kutlamakçı. Katı kıygırman, böyle. Salam durdy Murat. Sağ olun. Sizi de köp ýaş nesip etsin. Gelseňiz gat hoşal bolardyk. Ha? Ay haçan gelseňiz bolardylar. Onu garaşýas. Bolýar sağ olun.
Dedim canın medeniyeti gör ne heli yok kore. Hay, oň medeniyetiniň boyuna ölçek görem ok bolyny. Men bilen talamlaşa ýerine-de türkmençilikden çykdyk bolmaz da. Olmazsa gideýär. Ol goňşulara bararda çay başyndy mülle soratýar. Otur bayrama, otur. Oturan. Ana ne bir iýdirdin, ne de bir içirdin, ne de bir diýjek sözüm diýdirdin. Biz bilen godaçylyk gurrunma bolsa oňa wagt tapar, näme ýüregiňe alyp barýar? Gülhan sen toy olacak Ay olmasana. toy boljak, bolýan sildi. Oğlanla bekmeseňiz lan ya. Walla size maýta wagtmeseňiz lan. Oy pajanyň içkime ýamanlygy ýok ahyrynym. Onuň umur soňky wagtlar kän işleýär, näme? Bir hil gaharjanlyk çykypdyr. Men gahyrjygynyň kän işleýän üçin näl how? Çyny aýtdym sen sebäpli. Oy. Aýdy bar oglum, näme boldy? Mene hak şu sen onuň tapsak bolup, etegal tiýeňe dolup berendir. Näme boldy? Aýt. Aýtdym. Ýyl-ýyldan pete düşýän. Ýylla 3-4 gedek iş çalşan. Yer iş ýapmaýan bolsa çyk pensiýa, kim gadagan edýär? Alla näme howlyň var, şoňa seretde ýerde. Üstüne de bu içki, senin son kudu yurdu içmedik günün var mı? Ne içtim oğlum? Sen bu zatlar diyecek oldun. Başka vaat tapmadın. Onarmadın oğlum. Onarmadın. Bayrama. Kapı olma, bayrama. Muňa bugün bir dewa çarptyr. Meni hiç ilimde uçalan oku, bolup bürjüne kıynanyan. Hep beyli de bir pete düşme var okşa. Hay. Bu pajan. Sen aýdýan zatlaň jany ýok däl. Bu zatlar aýdan üçin meselen gatam göremok. Durmuş meni gaty geçirimledikdir. Ýöne. Sen ýekejek edek. Men nähil derdim barlygy bilen gadaklanyňmy? Kaka. Mene orten lokan or derdin bardyr meýdan okdum. Mümkin. Gadaklanmaly ekeniň oglum. Ýaşamaly. Ýaşamaly. Oňorsoň ýyrly oturup şugun hökman bir ýaşylyk etmeli, ýeriňden örmeli. Oglum. Yeri, sen bütün ömrüň iyile ýagşylyk etjek bolup näme etdiň? Durmuşda näme kazandın? Köňül rahatlygyny. We pajan, sen meni oňa tanıyan ahyryny. Maňa durmuşdan köp zat gerek däl. Şu gün nogup ýaşyp dursa, saçakda sümelen an bolsa,
sen bolsaň bollu da. Ay iş näme? Ya işlejegim dälmi? Yok, men bunu senden pul hantama bolup soradygym däl, ýöne özüň üçin. İş mesele hakda men sana oğlum belli bir zat aýtmaýyn häzir. Ýöne oňraýjak işim üstünden bardym. Anha senem gatyra diýip bolsun menden. Kakam fakir maňa bergerligi uğraýdanyna şey diýdi. Oğlum, bu kär mukaddes kärdir. Bunu hiç kes, hiç wagt seň elinden alyp bilmez. Men bergerligimi dowam etjek. Vah bayram ağa, yüreğim oldun ay. Bir şey etseňizle. Senin şu yaşlıklı yatan şahit etpleňiziň tarifini şinlemedik tutup bilen aklar da. Gülhan oğlum, Gülhan oğlum. Başlaýşym erwedem dälile. Ýöne soňy bir hili boldy da. Hemmesine de urşunak. Kaka, yoksa da şu men poemamyň esas temasy uruş imparahatçylyk. Şoňa sen kömüň degämegin mümkin. Hol Mauthausen konslagere ýetir düşeniň barada öňüme gurrun beripdiň bolýan. Ýaşlyk edip insan şüräpdir. Şonu aýdyp bersene kaka. Ay oğlum. Bayram ağa. Gurrun beräýin de bayram ağa. Bolýar. Bir 1943-nji ýylda Salsk fehralagyna o nejisler beni edil hakyky adam mejerýany alyp bejerdiler. Aýak üstüne galyp kalmakamam. Beýle kesirleň arasyna goşup eşalon bilen gün matara başyň gözüňe aýlary getirýän näme elimlige tarap alyp gitdiler. Soň bolsa Kastlager.
Näme üçin içkinden içkin urşyatlyarys. Ýatlamazlyk kyn. Onun yüreklerde koyan ýyzyny ýyllar, ýeller öçürenok näme üçin? Şat bahar jan merýär bu enegere. Onun lezzetinden garmak juda kyn. A biz yene we yene urşyatla bodulyarys. Näme üçin? Ähli giňişliklerin, materiklerin, uluk merdiýanlaryň, eneleri mäkam gydyp diýişlerin şinnem ýatlaşyp ýör öz merdanlaryň. Urşyatlamak kyn, ýatlamazlyk kyn. Uruş döwür üçin agyr kysdydyr. Ol uly bedbagtlyk ölenler üçin, atirler üçin iki essedir. Hek tostum ağzımdan almadık goldaňyz. Men size bir zat diýjekdim. Men durmuşum, akbalym, o diýen şogly bolmasa da, men oğul yetiştirdim. Onu da şahir ol. Hudaýa şükür. Tohumum dowam edýär. Men neslim dowam edýär. Ýöne bu pajanyň başga bir ýerde, başga bir adamyň ýanyna ýuwaşça tona aýtmaşlaýyn. Yarım tesbile görläp, gel, men orana öýümde. Öz atasy bilen atyrlösmegine men hiç wagt garaşam. O size yamanlyk isläp gyýgyran oga. Sonaja Wepany üstüme gyýarmaga ruhsat bermen. Ýaşymyň soňunda oňa ýükem bolman. Galy bersede gyýdym. Sen näme howlukýan? Senin tek wepan gelin näle ahiryn? Bu meselede howlukmak gerek däl. Ana, senem alyp göreli. Oňsy. Men onu söýýän, çykdy durmuş. Näme bolandyr? Aradan bir ýylam geçmäke aýryşdylar. Kynanýar. Alaçyňmy? Yok, senem nähili akıllı, tadagy. Sevgi oyunu oynama. Turmuşdaki şeyle bir filterler bolýany. Asıl oyun ýadyňa da düşmez. Kaka, sen bu senemiň başyna düşüp beren işlerden haçan habarly bolup berýärsiň? Sen diýwaryň aňyr tarapyndan agy ses estirip dursa. Nenen habarly bolmajak. Onuň o zatlar oglum sen ýüregiň gulaklarynyň eşdişine bagly. Innama biçäreň öňkü adamdy günne goýmaýamsyň. Wah. Şoňara gowza bolýasa borla bolýan.
arman tenimsiz atlara koşulma diye yedi. Yaz. Kelläň telegraf sütüni bolup güňlüsün. Yazmakdan gowrusun koluň. Närazilik üren oňat duýgudur. Ýöne bu duýguny gadanmak kyndyr. Ol ulu şahyryň böwrüne hanjar, ejizleriň hanjarynyň gynydyr. Yaz. Yazmakdan ýaňa gowrusun koluň. Tüwüleme. Nergize galayana derler ne? Salam aleyküm. Bala. Yaşımda kordun. Döretürk elemini ullokan üstünlükler ardı ve diye. Yine şunu can gece diyiverdi. Tüfürüktün men adımdan kutlu deyip bana tavşırdı. Ha oğlum durun ağaç. Hani geçin? Ha oğlum. Dursan. Ha bolýar. Yo, neme. Men çemek. Çeylemi? Ama bir bulvarcık eşitigi bardan bir heptelep rayalyň başına bar bile. Bana ýöne bir çay nezep, çay jaga berdi bolýar. Sahibi merhaba. Ama oho, bayya sağlık korgunluk mudur? Seni ýagdaýlar neçik? İşler gatanat. Evet. Hiç yerde işlem yok. Hep Gülyalı oğlum var. Son versine de koşvatıp yatıyor. Yöne mefem olsam atava balamının bir devini hiç unduk bilemem. Awa, Birin apsından girsem hükma salam verip girgen. Ha, indi bir ona bermeseňizler. bayya sen burada da diyecek bolýarmy? Allah. Çıkıp giden de sağ olayım yadından çıkarma diyecek olayım. Ya, bayya beni geň alýan. Ýogsa da sen bu datlar nereden bilip börsün? Bu da atlar dortcan parmağımı tuva batıryanını bileyim. Be, boljak diýeli. Yok yanlış ýaňy pa. Men şu gün portopordadym sin açdym. Men sana ýoldaşlarymyň arasynda iň sypaýsy, iň geçirimlisi, iň akıllysy berdim boly. Yanlış ýany ekenim. Sen şu gün öz hakyky ýüzüňi açdym. Bugün men üçin ul sapak bolar. Hawa. Ýogsa da men de tanamadym lan. Kim bar o? Dostum Razic, sizle öz ýaşlyk dostumyzy. Bu geýüňiz boljak bolup beren ýigidin kakasyny tanamajak bolýar. Ondan men näme derkara? Bay bolan bir öňrümli içki juklyapla beni ökdeläpdirler aýt. Be. Ýaşy men onu görmän geçipdirne. Görmänem ekenimde. Yerini şu ýerde bir ullukan tüwelöý turlar ýaly egrem muğramly gepler ýaly bir zat barmy? Yer bolýar. Bir gezeklikçe meni bağışlaň. Ya hilem olsa men ýüregime başga bir zat ganyp berýär.
Olamın ha şu gün ne sana gözüm düşüp ve çağalam yaşlığımı yatladım. Ne hille gördü. Hemme attıydı. Ne etti? Adamlan giyinsi. Masin olup tiyatra gidersi. Vatrak. Teasnavarın o payemasını yattan aydardık. Saparağa sorama. Ters gelipdir manglayım. Horluk üstüne horluk. Açılmadı manglayım. Bir beladan utulsam yeni biri sataşyar. Yaynamadım horluktan. Baran apim yapılýar. Hava, öte doğru. Teması güýçli. Hal, neme yadıňa düşýärmi? Nejim pahyr. Ol uruşda ýok olaydymy? Hava, Çekslovakiýada. Ne hile alçak oğlan. Hal, birinin apısından girsek koşku bilen salam ersimir yadıňa düşýärmi? Yadıma düşüyor. Menin adım Durdu Murat. Araban ara yok mu orada? Menin adım Bayram Molla. Basımrak çay verim, biri yol. Necim Pahirin salamın neysene? Menin adım Necim. Esselamu aleyküm cici. Görü otursak şu atlar. Bizim yaşımız 20 de yetmez. Toprağın üstünden ömürler göçýär. Koyup soňky açyşlaryň tohumun, şol tohumlar sende ýokmy ýa-da bar? Ine etgin şu suwalyň öhemen. Sen aýdan pikirin aňyrdan geldi. Aşakdan gelişden geçşige bir köprü bolsa, serişdesi bolsa minip düşmäniň. Ötün dostlaryňy örtünüp ýatla. Ýaşap ýörenler söýmegiň üçin köňlüňi pes tutup güýz kimin ýaşar üçin. Uçýar hyýal guşy kanatyn ýaýyp, bar sary töwerek şeýle ajaýyp. O? Esselamu aleyküm. Salam. Gelin geçin. Yan bayramağa diyen bir 23 tak düşürüp gittim. Oğlumun doğulun günü. Gelip bir kâse çay yok geçtiydi. İşim ısrarlı olan son geri bilmedim. Ondan sonra şehirde aylanıp görkemem. Şu yalvarıp hayiş etsi, yardıma düşüp bir. Şunur yar yolu görünmekte.
Öyle bir yaşlı adam yalı böyle. Kesli değil, çağankı yalı. Ağa han geçten otursana. Gel. Ben geçip oturmayın. Han bir vefa diyen... He, ne gerem siz olsanız gerek. Uypada tanımayanlar ağda olsa gerek. Gelecekte umut bağlayan şahirimiz. Ne hil şahirdin ha bilem mokoli. Böyle bayram ağam ol olacak olsa bir hali git olmalılar. Vefacan, onha şu gülleri öl hovlimden yığmalım. Neyle acayip günler. Ay, kim duruyor? Bunu ben bayram ağam oğlu vefa için getirdim. Vefacan, ne? Tamam. Canın sağ olsun. Koç oğlum olsun. Atana ol. Olur yani adam kâçılıklı sağda adam kâyan yoktur. Hani bir bayram ağı yok mudur? Ola yanıma Ana Vay, gel. oo, eneyim. Evet, tamam varıpsın, tamam varıpsın. Bayram ağı. Gel, geç. Taçak başına geç, geç. Yankı ben ululun başınlar bayram ağı. Ben yankı deyişim yer var ha. Gün geldim de kutlayınlık geleydim. Bir görün karınlaş, iki görün, bir görün tanış, iki görün karınlaş deyip. Ay sevgilim. Ben, bol ya. Yine. Ben Tanrı yalkasın. Ben mi gideyim? Bol ya, İzin bol ustanıyım. ya, bol ya. Ha, bol bu ya. çocuk du Yöne- hatta. Ha, dağıttım mı ne dağıttım? Ha, Ha, ya. Yine, Tanrı yalkasın. Bolcuk. Eneyim, şu garip kapıyı unutma mı? Bol ya bayram ağı. İnim ana ayak çekle. Ha o? Nemene? Bu çocuğun vurup duranır. Hı? Al. Ad görme. Yer bol ya. Ne? Ağam, adam kârçılık ağrı düşüyordu. Hasap maşini göçürülendir. Ay bu kadar. Ya. Bayram ağa. Ben birden kaçayım diyemeyin. Galanı özümü düşünürsen. Hay, diğeri de koymadın oğlum. taksitçilerin değişkenliğini neysene. Ene. Bu vaka deysen ona dollay. Ay. Ve bazen onun tek mungal vakalar ken. Ay ho o da. Hormatlan yana kakatı. Güle yesem oğlu. Hay ödleme de şeyler gülcagat var o şurayadır. Hey ödüm. Enayıcı iç hatça katılca. Sizin talantını başa yet. Sizin tongotunun aşığı. Ve yine şuna mengdeşler, o şuna mengdeşler. Şöhrat. Ha. Ne böyle? Oy bak. Ben sana yani üzüleceğim. Dün oraya'nın kaptanına oturdum olayım bir. Ulumu hoşovadı geldi. Yani şu hoşovadı. Söz gerek. Bu onun dedi. Temada söylüyor. Ay ulla kan bir mani olmasa da öyle. Neme ödem? Ay Cemal, Pervanı, hoşovadı ya şun adırlar böyle. Öyle pellefen gerekken. O ne için gerekli? Sebebi şu at şoňaraytymlar modada. Efirde bir jegede gitti mi derrew alyp götürýärler. O şola doğru. Arada men bir konsertde boldum. Hawa? Bir yetkinjekleň biri var. Şu mikrofonu ağzına dıkak ettirinden. 6, 7, 9, 10 klaslaşım dolano. Bir pişka diye kıygırdı olayım bana. Şu yaşlı adamlarım durup bilmem sabak çalıyorlardı. Odanlar ikinciyle de aydım aytmalı oldu bayram ağa. İyi yandan bizim ağabeyli bağışlamının bir aydım ayttı olayım nedir bilir diye. Yine şoňra davra içinde sıpır sabak çalamalaydılar. Doğrudan biz bayram ağa nira var ya sen mene düşünemem. Ölhan, sana da düşüneňok mu? Gel. Durdum Radif ýaly a davrayly kompozitor. Ýaşynyň soňuna ýanky agyna süýdüýse gitmedi öýkünip dursa. Apa? Göýün gasyn çıtman. Köp mani gerekkenlik dursa, sen sadyň mark nire ýetirýär. Apa? Yemeğe. Yeme. Sözler hasan etcek. Durdum Murat. Ha. Siz meni bağışlaň. Ýöne goşgyn başga bir näderden. Men näder ullakan bir poema üstüne işleýän. Şoň üçin sizin başga da bölmeýän näder.
Upa. Men üçün yazaysana. Bu ne diyeydi upa? Balya! Yağdayına teret. Yönü şahirler, mengali kompozitora saz yazılıp bildiler, armanlar yok. Yer bolya. Ben gittim. Kaka, kaka. Kaka, sen aydanın doğru bolup çıkayday. Kapıdan girenine salamsız girdi. Çıkıp gidenine orada sağ bolam aytmaday. Oh, white. Ben yadımdan çıkıp giden eken. Yani oğlanlar... O yaşlıkta ne hili oňat ýigitdi. Köne duygularymyz şartlyk mysali. Bir azap seherde gül bolup dogor. Oňorsoň oňat tut köňlüňde päli. Oňorsoň bar zady oňatlygyyor. Gülkan sen men başla. Upayla bir kaz gurulum var. Mümkün olsa. Ay bolya men häzir gelmeler geler. Bolya. Men senden düşünmeyim. Katon orpsun da sonra. Hani geç. Onda düşünüşeli. Be, kiminin aramızda düşünüşme değil, neyem olup durur? Şey diysene. Hem zat gülerli güllük de şeyle mi? İmma sen şu at bizim oyumuza kopyan kıyamattan havarın var mı? Gecen bir tarel kadıysa kakam ikisini döye. Gecen bir sözüyse kakam ikisi bilen cevap veriyor. Gecem yüreğini tutsa kakam kellesini tut ya. Kolsuz kalmakamsız ümsümce günümüz vardı. Şu ümsümce günümüze tüyle yaralaştı. Men hini deçeli kakam beyle halı göremokum. Himmesine de sen, Völükan, sen şu kakan günekar. İnen bardağı, gecem yüreğini tutup yattı. Sonu, sizin pencereniz açılıp, cayın içine teyde şemal çalıptır. Teyde şemal olsa başta adamini beyhuş eder. Ne görürsün, hemme zat gulalı gulluk olur. Ondan bolmur zat vaktinde olsa yaxşı. Men bilmedim de. Samsıcık, sana neyle araslan gelişmeyenini özün bilseydin. Sonu! Ille girsem bolmay. Başka aç var mı? Yoksa yine yüreği düşeymen mümkün. Ay geljegim dälim boli. Dasarda ýagys çaň diýär. Ey Volkan, He. yağış çıngsa yargı çiğitsin ya. Ay, men o bar honadan mı alyp oturuverdi. Bir- Dasarda ýagys çaň diýär. Yansın diye diysene. Git. Bu ne hevellik oğlanlar? Yan Völükan dışarıda yansın diye diye. Gülhan'ın oyunu käänlerle. Alzyra diýerler de. Oğlanlar, Hawa. mende bir teklip var. Hawa. Gelin Agdöýerlik bilen çay içelim. Çay içer. Gelin içeri. Araba da yerinden kozgandy. Adam öz doğlumunu ne dikinçi gedik dünyaya geldik. Durmuşu, çılşırmladım atmaşıklarda her gün şunu kıyal düşünsem. Özün için şunu kıyal açılar etsen gör ne hil bağıtlık olurdu. Kaka, yürek ne? Akem oňa dinle. Näme işledin mi? Ho,
Özüm şeýle bir höwes bilen işledim. Hiç beýle işler wagtym ýok asly. Goşgumy? Yok. Şu payama. Adı nesille payaması olaysa gerek. Ol işin başını tutmak ona taat. Ol adamı tertipleştiriyor. Hem göz yetimliği ineltiyor. Näme akta? Edil häzire on temasyny çok damlap aýdyp biljekler ýöne şu adama düşünmek urşen parahatçylyk hakda bolan kanýa. Bir ýerini okap bereýinmi? Oka hani. Gelin, ödümüzü köşüştürmäliň. Gelin, yüreğimizi köşüştürmäliň. 18 ýaşyna giden ýigitler 30 ýyl geçmem gelen okyali. Dilek etdik, gaýdyp gelirler diýip. Kapykdy döşleri ençe ordenli. Garaşdyk, garaşma kemin oýmadyk. Eger geljek bolsa gelerçe bolly. Gelin, hakykatyň gözüne bakalyň. Garaşyp bir näçe ýyllar ötürdük. Gidenler borcuny ýerine ýetirdi. Beden borcumuzy ýerine ýetirdik. Göwnlük bermägen bolýar bir çeni. Ýöne 20 million biz üçin öllü. Gelin, mertlerçe razy bolalım. Eger geljek bolsa, gelerçe bolly. Eger geljek bolsa, gelerçe bolly. Men düşünäýin bolsam ýaxşy. Düşürüpsiň kaka. Demek, ursdan şunça wagt geçenem bolsa, adamlar henidem ýitkilerine garaşpýarlar. Ýönüne garaşmak gerekdi. Sebäbi olaň gelmejegi çyk. Sen aýdýan zatlaň dogry ýaly. Ýurtymyzyň ähli künçügünden henidem ýitkilerine garaşpýarlar gatyken. Ýöne gynansaňam 20 million ýerinden galjakdy. Sen dogry diýýän. Dogry aýdýan. Ýöne şo dogry pikiri aýtmak näme gerek? Sen gowy goşgy ýatdyň. Ýöne şo ýitkilerine garaşyp ýörendiň mukaddes çağan göz ýaşy ýaly ynamly elinden alypsyň. Bolmaz oğlum, bolmaz. Sebäbi senden il gaty görer. Gaty görerdi, garaşmasyn dowam eder. Hana, aýnejan alyp göreli. Nejim pahyryň öllü habary ona baryp 45-nji ýylda gelipdir. Emma o biçare henidem garaşyp otyr. Hani bardanynym soňosy goşlygyň okap ber. Näme diýer öýdýär? Bilýän oglum, bilýän. Ýöne öýden diýri çykansaň, diýri geläjek ýalyr.
Be. Bolmady o. Goş ýazmamadymdan göňüne diýse boljak eken. Allah. Öte doğru. Öte doğru. Hene Ejem pagyryň tersine boldy. Men ustokam bu pagyr men diýri geljegme ýekece de şüphelenme. Ne? Şeýle. Ejim pahyr diýsen. Gör nähilgiň taň doýgy. Uruş gidip otyrdy, gün batar sary. Ýigdiň ýygyny gally, söýgüli ýary. Şol köpelli oturdy ýüzde ýygyrdy, günnüýüz ak ekin ordy, kiýçe egirdi. Kuwat berdi gahrman ýar biline, birjik şükür etmedi diriligine. Diri diýdi ýatanyna, turanyny diri. Yok inni gelmez diýdi näkediň biri. Şonno da diýdi gelin, diridir, diri. Goradymy ihlasy, ýa-da dilegi, ýary agar söwüşden dolanyny geldi. Goňşu golum sowulup, galyp ikiçäk, yumşak düşep ýadyldy üstüne keçäň. Yigit şonu sözledi, daňdany çelli, 4 ýyllap ýöw günni baştan geçenli. Sözledi ol teninden, akan kanından, gaýdan ölümüň bäri ýanyndan. Bendiligi, horluğu, döz geleninden, maut havzynyň şum düýgününden. Ýarynyň hor eginine koýdudy elin, sessiz üýünsiz ağlady, toglanyp gelin. Ol ananyp bilmedi, meýmirap ine, ýanyna diri ýatanyň, diriligine. Sana şahir diýerler bolýany. Dogrydanam, sen şahir ýaly. Oňat ýaly muny. Kaka. Haýyş edýän şunu ol belli etmeden şöyle. Git ýagşy. Ha, durdum. Gelen ýaşy, gel. Göpajan, çay ýakar. Gelani geç durdum, geç. Bayacan şuna bildin aýt. Şu wat bir kätejik çay bolaýsa, kimdir kellen hüňlep dur. Ya. Böyle. Verme, demek. Durmuş. Her durdum. Näme boldy sana? Aýt. Ýerde adam bolsa ikimiz köýle dostlarys. Olaýdyna dogry. Bayacan, men bagşla. Men biraz içdim. Ay, şeýletmeli boldy da näçek. Şu yüreğimde goş batyp ýatan. Bir topar dertlemi döktüm. Awa. Inni men agyr ýokun aşağıdan çykdym, inni besir. Durçan hani bir düşünkürek keplesene. Ay ya, düşünürek keplesem. Şol sizden gaýdyn günüm mara. Ýadyma düşe. Şondan gidişimi
Ta öýe barýançam, böwrüm diňläp, şu köni ömkü geçen ömrüm akynyp giret. Awa, men kim asıl terede otursam, öz zihini, öz hüvut gücüne bağışlap gelip yürün adam bolsam näçik. Awa. Men başta açka, horka, sallık yürüdüm. İşte. Boşluk. Boşluk. Yana gaya songot ağaç karnım önüm diyecek kolum yok. Oğlum. Felke terlerlay. İyi dinle, iyi dinle. İyi dinle o. Yine şu şehrin bir gruplu maskalaları bilen katnaşmak üçün. Ne etmeli? Yine bir günlük çıkan bir modalardan kıyın alıp kalmadığı üçün ne etmeli? Öz çalıp oturun instrumentini gençmeli. Yönümün rayalım sığır değil ahri. Ol adamlan yüreğini koktanırıp bilyen bir bahanı yetip olmayacak bir cadıl kudret bayya. Ana şu kudret. Sen beni yenci var vakale, men emir etçeğimi seyret deyip gözüne etçek. Ene bayya, men şu fikirleri ede varıp bir yatayın idim. Ene şey deyip durkan, bu günler hanım üstümden düştü. Şey diye, bir hemme karamayaklar ulu oldular. Sen bir... Hey, ömrümde birinci safar, yüreğimdeki poslap yatan, onlar çayıllap, yüreğime sığdırıp bilmeyen aladalan üncülümü şun bağırsız döktüm. Ama koptu bir harasat. Ecedi kıyıdından beter, kıyıdı ecedinden beter. Kıyamatta da şıdap bilmeyen başman çıktım. Ama ben derdimi kim eksip bilirke, kim bana maslahat verip bilirke deyip bir saçaklı katnaşyan yollaşlanmayı, tanışlanma gödüğünü getirdim. Sağa, sola, sağolum. Görsem duran yerim sen kapıyın eken. Yerine otursam, ben ayaklım kellenden akıllı olduğunu açacak. Geç yaxşı. Ya, geldim yaxşı. Al ha. Gel. Eceme bir neme köşeşip duruyordu kaka. Al ha. Böyle. Ne böyle çal? Kakan tap geldiğin son kayıt verdin mi? Böyle çıkay derin evine. Başla. Oğlum. Bak. Hazır. Durdum biraz. Bunlardaydı. Hı? Oğlum. Ha? Niracan hadi. Bu kadar. Zanı diye ne gördün mü? Ha. Oğlum. Gülistan'dan, restorandan. Bak ne ettin abi düşünüp ki sana bayılır zanı diye benim Gülistan'ın restoranı sana cevap veriyen. Ya o yerde ben tapmadım o yerden. Ha. Doğru diyeyim. Men tapacak vardım Gülistan'dan tapardan. Şoyarık til kalktı. Hogo! Aldır ya, ağlı ya. Seni vardı diyor. Hogo! Ha.
Ana, dinle. Dinle dermanın vereyim nedir? Dilbere şemsi kamar Mahtavan senlik bulmagoy Sen kibine dek güzel Alemge gelmegey Aslı nuri pek sen Ülgen seni kılmagay İki alemde senindeki yağa bulmagoy yağa bulmagoy Bolya koy ya. Ay durduğum oğlum, bakayım deyip kovalama. Ay durduğum var bana. Ay ne mi diyen? Ha? Nir dedin mi? Nir dedin bana. Hazır barancı vadıma ayda ayarın. Bolya mı? Ey yaman kırsaydım ediyen ha? Ey ben generalcığım deydi. Bayacan doğru aytsam sen şu jayın kempi kurardır. Bir yer onu olmasa sen şu jayın kehil beceriyen jayı men dep durun ýalwardyr. Bir ağır oğlardan, soğusuluklardan kaçıp gelyen, kehilli öldep gelyen adamlar sen jayından derman, kehilli tapýarlar. Baýa sen şu dermanın üçün köp sağ ol. Özümü düşünüm, özgöler düşünüm. O, sen bu dermanın bir hili gen üýtgüjük bir zat. Doğrusunu aýtsam, şu dermanın barlygyna sen özüňi düşünýän näl bolsaň gerek. Bak, ol sen oňotlugyň, sen päkligiň, ýöne köýlügiň, adam kärçiligiň. Geç yası. Bayram ağa. O taktı selam etti. Bu kaynak Getirelim iyi verelim. Arakay. Arakay. Bayacan. Näme diýdi? Şu at. Bir şeyle ilişkilerim öyle. Durdu. Gelip bir üşüp tereden mi oturalım? Ay bolya. Yüzden mi oturalım? Ay vay. Gelme oğlum. Hadi onları Hadi. bir yaklaştırma hali. Anur. Bilece. Konani atlaşır kimin Duruyorum ödüm. Al. Mahal deň duşlarym. Bayram, çynyňdan gel. Sen bagtlymy diýip sorýarlar. Bagtly bolmaň nähildigini bilenmi? Dogurdan ama näme? Oňa diş, halajelnik, maşin, garniturmy? Eger şeýle bolsa, men bagtlylar. Kurana oýaly maşgalaňy wont bermeli bolsa da, men bagtlylar. Eger baht diýilýän taglyk bolýan bolsa, onna ha bizde beýle wagt näme işledin? Ýöne mahal oturup özüme sual berýän. Hine bayram ömrüm geçip barýar. Emma sen näme etdiň? Sen durmuşa ýük boldyň. Ýa-da oň ýüküni çekişdiň. Durmuş sen üçin bayramçylyk boldymy? Ya sen durmuşun bayramçılığı. Bilmedim. Ýöne iýliň guluň toýuna da, ýasyna da men özümiň özgölere gerekligimi duýdum. Galan zatlar geldi geçerdir. Bir pursatlykdyr. Elmide ama gerekli adam bolup ýaşamaly eken. Şoň üçinem günleriň bir güni meniň ykbalymy ýada salyp, maňa dözmelçilik etjek bu. Eger gowuna aýsaňyz bolýyn, begenerin, ine şeýle.
Dünýe özgörüp dur, bulutlar geçýär. Ağaçlar gowruyar, döreýär ağaç. Adamlar ölýärler, döreýär adam. Bu şeýle bolmaly. Ýok.